Assalamu alaykum, mehman iyleşler. Biz sizin ähliňizde älim ogluklaryn ýar bolmagyny arzulap, bizi owadan dünýäde, owadan zamanada ýaşaýan türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadamyň, arkadagly gahryman terdarmynyň janlarynyň başlarynyň alyp barýan işleriniň rowaj almagyny arzulap, bugun Ussat Aşbez gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna başlaýar. Mehman iyleşler, ediz watandaşlar, Ussat Aşbez gepleşigimizi toy şekil hojuluk jemgyýeti şeýlehem ýaşlyk terör ýaýlymy bilen birlikde gurulmagyny, çigilen karhanatynyň şeýlehem kandaş ýörüti iş egneşikleriniň, kezet marketing şeýlehem bagtly öý gap başlar dukanyny birlikde himayetkarlyk etmeginde bugun biziň iň bir naýbaş bayramçylyklarymyzyň biri bolan 8 mart halkara Zenanar güni münasibetli gepleşigimiziň bu gezekdagyna bir näçe sunwat ussatlarymyz gatnaşýar. Mehman iyleşler, ediz watandaşlar gelin sunwat ussatlarymyz bilen sizi tanış ederiz. Bu gatnaşçylarymyz Maltumlar Naky Milli Drama Teatrynyň artisti, Türkmenistanyň halk artisti Halwike Doguýewa. Teýlege mehman iyleşler, gatnaşçymyz Türkmenistanyň Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşküniň ýokary derejeli artisti, vokalist, Türkmenistanyň halk artisti Suhan Oraverdi. Mollaňypy adyny Talipler teatrnyň artisti Döwlet Atagelliýew, Türkmenistanyň baş akademiki drama teatrnyň artisti, Türkmenistanyň ad gazanan artisti Gülşah Tahirowa. Şeýlehem Maltumlar adyny Milli Sazly drama teatrnyň artisti Gülnawat Abdullaýewa, Türkmenistanyň Mollaňypy adyny Talipler teatrnyň işgäri Islam Nurmamedow, Türkmenistanyň Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşküniň aýdynçysy, Türkmenistanyň ad gazanan artisti Sınar Jumaýewa. Şeýlehem Türkmenistanyň ad gazanan artisti Zenan aýdynçymyz Dursun Jema Gazakowa, şeýlehem Türkmenistanyň baş akademiki drama teatrnyň artisti Azat Didarow. Halipalar, sunady saatlarymyz hoş gördük. Çünki bayramçylygymyza gatnaşýan mehman denanlar ýene bir gezek şu ajaýyp bayram bilen tüýtürüňizden gutlaýar. Elini dama yüzüňiz gülüp dursun, şunky Ussat Aşbez gepleşigimizde de ol üstünlikler ýar bolmagyny tüýtürüňden arzu edýär. Biziň Halife Emin agzamyz Kakazan Aýnazarow. Şeýlehem Halife Emin agzamyz Makmul Garliýew. Mehman Emin agzalar bähleşik gatnaşýan sunady saatlarymyz şu Ussat Aşbez bähleşiginiň üstünlikler ýar boldun. Men orada gelemdi. Halifam Kakazan agaýy. Salam hormatly Ussat Aşbez bähleşigine gatnaşjylar. Şu Zenanar güni 8 mart bayramçylygyna başlanyp geçirilen Ussat Aşbez bähleşigi siziň hemmäňize üstünlik arzu edýän, hemmäňize şu Zenanyň bayramçylygy bilen tüýtürüň bilen gutlaýar. Şun esasanam oğlanlarımız öydäki gelinlere, gyýyllara gowy ukuyplarını görkezip, gowy nahar edip, uly sowgat ederlermi kadip tama edýärne. Şun näçe şu sowgady enjam içine duran et önümni berer size. Şol et önümni alarsyňyz, soň herdet marketden gerek bolan goşmaça önümleri haritler alarsyňyz, öz isleňiz boýunça arat görnüşde islen naharyňyzy bişirersiňiz. Bişirem Emin aglalara berersiňiz, berem size belli bir derejede baha berer. Hawa naharyň dowamlygyny biz size 90 minut wagt berýär. Ondan geçip alarsyňyz, ondan başla berersiz. Ilke talmandan şunun içinde yumak için bir başladığınızda başlamalılar mı? Elbette ayarlayar. Yok, siz ýen başladınız. Uy! Siz başladınız. Fikirlenmeydi mi de? Fikirlenmän siz ýen hemme rahatlary aldyňyz ve başladyňyz. Bolýar diýeni ýok. O gece anasını.
Vah vah hey. Mene na pişirýän naharymyň adyny bilemem. Ha. Yönü nahar. Yönüne hat kirlenmän etsiniz. Yo, öýdü de pişirýän dene. Belki var diýip. Oo. Öýdü ýetiýän şonu. Onu adam bilemem bak üstte kayıp var. Kimleni yetişlermike, vay neyi olur ka. Bunu şotaydı, yetişerim kadip buraydım ben şonaydayım. Yetişlermike, şonu. Alacak mı? Ola, onu keredi verin. Oo, şeyçi. Cevap verdim. Hayat Han'ın yanına da geliver. Tuğhan'a yemeğini atıp kovurup başladı. Tuğhan nahar edi bilen oktu men gen görýän nädip nahar pişirilýäni çağırdyňy. Nerden eşitdiň diýjek bolýaňyzam gyýdy. Dünýä aýtdy maňa men hayran alem pişiren bolup oturmuşum. Dağlığın içinde aylanıp görsen. Aylap görüm dağın. Birden öňden. Taýu lokan yol var çykdy ha. Sen de näme derdin? Yollar çıktı mı? Owu. Kaçardım iyiydim ben. Kaçmana da mümkünçilik yok. Hiç şeyle. Yok. Näme der neysenem? Ay bir sağdak bolýan. Yok ola yarda. Yok o san garaşıp durar mı yol var so. Popular mı? O ay yol var tülün yüzünden öler mi o? Ay oğluna. Olmaya. Owu. Näme der neysenem? Düşünşör. Ne düşündün? Ay düşünşör, ýagdaýymy Hep düşündürüm. öýde kiňe düşünüp bilýärmi o oňuly düşünşür ýaly. 8. Mart bayramçylygyna Tuğhan'ın pişirdiği görünüp durur. Öýde pişirmeli. Oo, hepman. Ana Tuğhan barbaryny bilýär. Häzir görürler. Ha, olena doğru. Hakyky. Owu ne? Devlete emin ağdayalı ol, tuvalemi mezmiyanına aylanıp gelip diyor, naharan bir şey de elbette. Doğdum köp rahat doğdum. Şimdi doğuran böyle şey, oğudan jet doğurmalı la. Palo gowarýan naharym palo. Nerede sorularda kasırlı, sağ kasırlı. Owa. Toplam sağ kasır. Owa. Devlet. Aramızda varsın ha. Ha. Nahlama. Oho, be, böyle tel. Eşten naharma değil, teledir. Nalama olanla onunla burç köpürek olmalı kadiyen. Hep deysen, gözünden yaşakmalı eyim. Oo. Nahla bilmem ne yemiyor. Türkmenler batırmada diyeyim şuna. Batırma. Doğumulca tepsi, karıştırıp. Kendi öyle bir süren o ötüyendin ha. Karp, doğumulca o. Doğdum tepelep, taştan. Ha, doğumulca o. Urma, turma, ağabey, son ne kadar mı düşüyor mu? Vallahi çok güzel. Armanda. Var oğlum. Soğanı kalınrak doğrasan tüycü oluyor. Armanda. Var oğlum. Yani işleyen Batırma. Yönü batırmanın ne dine kasırlı görmüşünü. Kasır. Bile. Kasır atılan görmüşünü. şu kesinden azıcık ketip berayda. Bolu. Azıcık diýdiňiz da şöyle değil mi? Taz oluyor. Şeyle mi? Yartından. Bolýam şu. Oo. Böyle. Tamam aşağı. Bolýar. Tapkan jeken ýendir maňa. Halifa. Oh. Bu tetirlere de gelip gideyin olmasa. Entek men entek hiç atna harım ataram oğlum entek. Koza gideyin. Çıkına harımlar atarayım barcık. Men ne şeylemem. Öyle bolla hara uğrarın. Bol edip. Ada, urma, turma, ağabey. Urma, turma, ağabey. Soğun.
Yok, soğan hadi. He? Soğan ver. He. Öydaki. Jujur, sen hem yakşa kömek edecek olup özün kay yetişýäňmi? Men alat etmeňsiz. Şeýlemi ya? Nädýäňiz gitýäňmi? Cücür senin nakarın bir şey mi doğurdun? Men naharym. Yo, cücürün nakarı diýäni. He. Oň öde bir şeýer etýän. Ýanna barmasa da. Uğurun bilýän mi olmasa var? Mümkin Olara ol. har üzülmede aydan Bir lider var. hayda bitişek bolup bara, kalmajak bolup. Aylanan bolup ýör. Özüm bilerim. Onu. Tuğhan näme pişirýän? Ay soňdan aýdaýym hem nämiz diýän özüm bilem okşy. Ad ýok nahar pişirýärdim. At takmağına bir çağırmalı ödýän bolýar. Ya bar gör gaýtjak häzir. Ýöne bara. Erkek adamlar nahar pişirse, Tüýjü tüýjü pişirýär. bolýar diýär bara. Diýär del hakykatdan hem tüýjü. Dogrumy şo jujur. Tüýjü nahar pişirersiň ha? Ha, da görürsün. Kapaly ýakýasy. Ana. Doğumuzcu bulasana doğumuzcu. Hemen öyle şey. Gözlerimden uçtu gitti gül keşfin. Solup giden ilwan güller aketdi. Ine şeydip gözden uçtun yat bolup. Bağrıma yapıştın yanar ot bolup. Gözlüm görsem deyip yine et bolup. Onu sensiz ilwan yeller aketdi. Gözlüm görsem deyip yine et bolup. Onu menden öwsün yeller aketdi. Ana. Ay sağ ol. Sağ ol. Mehriban kardeşlerimiz, ayal doğullarımız, tiredegişli. Ayal doğan yen aydım aydıp berəyin, mümkün olsa. Bir yürekte çaylaşanım, bir eneni paylaşanım. Gel tücülep çaylaşalı, bolmasın şu hiyallığın, ayallığın, ayallığın. Bay bay durmuş keçenlere, yüşelinle ecemlere, gülüşelin geçellere, dilek bilen ayallığın, ayallığın, ayallığın. Ay berekella. Ayallığın, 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 ayallığın. Ay sağ olun ha. Sesinize sağlık. Canına sağ olsun mehribanlar. Oğlulları möy kölemetin oğlullar için daşağı yolundan destan aydıp verecek soňundan. Palavın birincini talayın ondan soň demine koyan aydıp berəyin. Aha, palavımızın etini tallım, etinem qow edip qowurdum. Soňam käsirini tallım, tar käsir. Köplenç tar käsir ulanýar. Öýde nahar etdim. Cücür sen näme nakar etýän? Şavurda. Söyleme. Tuğunam qoyup adacık nämettek. Tuğsun talcık ne tip bolsa. Küçmüşüm bulam. Kişmiş. Al kura azıcık. Al. Ya tutuşalayın. Yerden tapsan kana gidiyen. Ana yalla kalmadın. Bu men qıdattım, kene etdim, sığma yaram maňa. Arat ne etjäň?
Ne bunlar? Gorkadacak koyanlar. Öğrenecek ya men etçek bettim ben. Ay öğrenir yallat yok gördün. Bak. Tuğhan Halifa, siz näme pişirýäňiz? Benim narsa ya. Şu men pişirişme. Ana görüňäne näme ýerek baha beripdiňiz? Olmy? Adattan öğrendim. Ine, äger balýan nahar boljak. Edil elbetde gara bir erkek kişi nahar pişirde gat süýji bolýar. Gat oňa bir iýip doýma ýok, edil bir. Şey diýerler. Onda da süýji bolar, menem pişiren nahar. Ay görürsen. Sana gelin sallanıp yarım bir verine. Haçanna aýdym gowolany dostluk dogolluk ýurtlamyň aýdym bolsa da biz aýdy berýäs. Olaram biziň aýdymlarymyz aýdýar. Ine şu bir ayallar bu diýip bir owadan aýdym da şu özbek ýurtlamyzdaky şu dogollarymyz aýdypdyr. Şonu men özüm şuň bir aýdyp bereýin, hiňlenip bereýin diýdim, gaty gow aýdym da. Oval yaradan Huday sücüde canım pida ayallar bu arzuunlan geçip ket yar üçün eder vefa ayallar bu ayal edir mukaddesir nediktir ol hişu hesir ene toprak kevesiniz siz hem beyik siz hem edir ayal edir mukaddesir ayal. Sağ ol Halifa. Oğlumlar şu tekin zımar bayramçılığını yerine yetiren aydımlar şu gepleşimde öğren yerine düştü. Halifa, şu an naharına atardım. Hawa. Yetişen arkayın verilen wagtda. Indi siz köp sahnalarda, kinolarda bir tomaşa edýärda, Ha. gaýyn olup oýnaýaňyz. Vay hawa. Indi sizden haýyr. Gelin gepleşiňizde, ha bizden Gülşah Halifamy geliniňiz. Hawa. Gaýyn bir parça ýerine ýetirdi. Ha, bollu. Hani bardım Gülşatyň ýanyna. Hani bular aýyrstyraýyn. Ne geliniň bar ha, geliniň. Man bir zatym kem etýärdi. Häzir baraýyn ýanyna nahar etme. Ha, näme etýär? Şu daydacan diýeniňi etdim, şu öwretişiňiz ýaly edenlerin. Yo öwrenşmýär edensiň ýa naharyňy balýaly bolar gelinçä. Nemme zatyňa? Şu men halamyan zatym bilýäňe. Şu nahar edilenden şu suw sıçradyp şu taýlara tagy. Alana kagydana. Allah süpür taýlardy. Daydacan. Ya bilge şine diýen öýgen. Daydacan etdir kulen ýalyga diýen. Şu 5 minut öňünden gelmedik bolsaňyz şular tüpürüşdirjekdim da siz irrak geleýdiňiz-de. Gelinmay. Men näme diýäni sene? Ne diýäňiz? Men nahar işläp oturýarka. He. Alýan suwdandymy süpürýär. Hawa. Et kestim men. Şeydi fanysy etin demesi var, alýany o taýda ýuwýan. Soňra indi şular sen şeýitmeli. Indi şunu allyň mene şu taýda goý şeýitde. Agajyň üstüne tüpür. Tüpür. Bolan aýryna bolon. Can bollu. Olmaz olsa şeýdip şunu goýan. Ine de mın içinde de çöp, aýra oluram ýuwanmaz. Häzir daydacan. Mınna ine bolup durun şu aýda mınan aýr bäde. Daydacan şu ýene 5 minutdan gelseňiz şu zatlaryň hemmesi bolýar da arsalaýan. Gülşatcan, men gelmek hem etmeli. Men eýe Feredana näçe eýe. Senden giç başladym. Fered bada gulpur kulanyýaly. Ine. Jüjür bir öňüňe serede ýaş ta çemçe gerekmi? Ine. Dolaş da. Bu hareket. Jüjür. Ben misirýän. Emol. Bilemem. Towu içine attın. Bollumy? İçine başka zat ýokmy? Var, gören ok mana. Maşgala görem. Maşgala bolup otyrlar. Yo towuklaň maşgalasyny görüp dur, ýene galan zat ýok da. Hane bir pomidor, bir Ben hiç niyet bilmeýär, neçe bolýar. Pomidor onu mana atýar. berekella. Bar işin bilen olman näme? Gepi dawaýda. Üýt köşk nahar. Aşeker bu bar mı? Gözde görüýtje var. Bar aladaňyz bilen. Attım bir zat öz. Attım Tavuk. masa. Agora Näme gepi da kelen bar ýerinde otur. dingestir koza. Enahu. Bar ne işin? Tavuk boldu mu? O zatlar atıp menen pişirip bilýän mi? Hiç edi bilmeýän zat netçek bilýär.
Bar görürs bar. Güller asıl kararlar. Gelsinlerin seyrana, gelin burada. Dünya sarmana, dünya sarmana. Neçene bettin de gülüm sonça armana. Neçene bettin de gülüm sonça armana. Neçene bettin de gülüm sonça armana. Ay sağ olun. Berekella. Halifa, sizin bir şeriyan naharınız yaman ütköş görünýärler. Hiçme aytma Gülcan. Şu an gördü özüm gördü. Hiçme aytma gayret et. Adı näme? Inni daqtma üzüm atdak geldi. İsa gattığı canın ak gelýär. Beýlek bar ýaýsy. Sen da dadın gıyla. Emiller Halifa, eniştayda sunudu saatlamız var. Şolara yetircek, koyacak, dedim, bağ oldu, ne kılınca bir etler ya. Kimde ne yapıyorlar? Tele tomaşaşılar tele gözlem değil mi? Yok, katlaşılar, değerleştiler. Şunlara mı? Aw, öyle adını aytdım, gönlümden var diye şu adından değiş getiriyor. Elbette ayar başkalarının naharım silmekte yarışmak mümkün değil yani. Şu ailem çıktım da, öz naharımı atardım. Ailem çıktım, içinde hasmana yarani, sınarcı mayvan misip duran. Tagamlı, ülkek ben görmendim. Misal şu, ondan sonra dursun diye bana bakma. Daş ol, tüvüt misir otuyor. Şimdi ben de ne dedim, kömürle değil. Kömürle değil. Şoları günler boğuşturma yani. Ay. Onda var ne ol ya. Zılmak kol ya. Kol ya. Gömün kömür edecek yani. Ya. Etmeyin ha. Borlu şey dip çıktı. Neme bu çağının alam telefonunu. Ona hem dedim, hem yağlı olma lazım. Soğuncundan tüyüp kaptacını koyay. Onu gülyan üstüne de kurup bitir şu doğrayacak kan. Öz yağın al okurup dışına büyük bir yerlerde koyar. Bar Halifa. Adam şeyde böyle şey tekil böyle ne. Şu barkıya dikleyin böyle. Onu şeyde 4 böyle var 2 4. Dillerin kahramanlarını dizler ya. Halifa Partisi'nin bu şahta. Tavul Novruz. Ana. Sağalım yarın ölçük diye ya. Hava. Halifa. Heh. İnne tagama taymayan. Hava. Yetişen ama Yetiştim öyle. Şu kadar yetiştim. Şu gerek var ne? Ne geçen hafta var ha gitmiş. Yok şartı Hava. Ne kadar şükür bu sefer ödüm. Hava naharım. Ödüm ben bir şeyle bir varış öd bişiren naharım dadıp doyu bile mokta. Helen ver hava. Bile mok ödüm öktüren olmama mümkün men bile mağın ter. Şu adi ne yengil naharda çorba diýen ýaly. Aslında biz artistler hemişe yengil tagamlar bilen peýdalanmaly. Näme üçin? Sebäbi biz sahna çykýar. Biz yengil bolmaly. Biz ılgaýar, biz bökýär, biz tans edýär. Şoň üçin artist hökmany suratda bir durkun saklamaly. Şoň üçin men her bir diňe bir artistinde her bir adam günüň dowamyny hökman çorba ýemeli, yengil çorba. Gatdaly bilen yengil işde açarlar. Men pikirimçe şu zatlaň ähletem şu peýdaly iýmitler artistlere bir durkun saklamaga kömek edýär. İşte asarın tayarladın ya. Söyleme. Hiç mi için kamen demeye. Söyle. Üstünlük. Ha oğlum size de. Çorba yani. Yok, neme, batırma, yöne azıcık suğunu. Ha, su köpürek bol köpürek. Çeker aldı suyu. Çeker hava, çeker. Bordur söyleme, gül yağlı. Ne hadır bir işte sarıtmeli. Hava. Erekella, kovu. Erekella. Esaslar kara. Esaslar şun yürekten, hakikattanam. Şunun bilen yapışsan şu elinim fücürü gidiyen mi şoň? Hava. Yurtun pişirmeli. Nahara da suyu öpçirmeli yani. Hemme zatı fücürü. Berekella. Ha oğlum. Yarın mı çikolam bu? İçin yetmeýär da ne çekolam. Hewet marketten. Hewet markete baramlar. Almaga bardyk ha. Şonda sen yetiştirmedin ha. neme men aýtjak bolýanym. Ýa şolar aljak boldum ha. Şonu men aljak bolan göýgönimi
Menem şeydip elim uzatgan, senem uzatgan. Benim şunu alacak boldum da. Ha, indi dursana bir cıbıt adam aydayna sonra çen yöne arasın bölüp dursun da. Onun ikinciga degem elim şeytgen, o senem şeytgen. Onun üçüncüge degem şeytdim, üçüncüge degem sen şeyttin ha. Onun dördüncüge de menin ne deydi? Sana bermen neydin mara, şon özüm alacak deydi. Şu datlan hemmeten mara. Nimete avat, sen şon bilgiçliğin ettin gerek. Kaçan gelin o da dorkadi, onun bilgiçliğin şeyden olan olya. Mun anırsınna. Birdat ba diyecek olya. Duydum diyecek olya. Şon bilgiçliğinden ettin değil mi? Bilgiçliğini Gülşatça. Ay duygu da abi. Vah, ben ayıp pomidor kana. Ben şayfını ilmi dodorka. Şol bilyana gön benim şon dodorka. Gülşatça mun anırsında var ha. Ne yemektir aydayın mı? Ne yatir? Men onu bilyen. Yine onu da sen uyudun aytan oldu azat. Ne çoğak yani. Göre, balyal, yine birazcık düğü yanıp duruyorken ha? Yok. Şeyle mi? Bir şey sönüyor. Ha, şey yanıgırak, yelmesi bırak, şeyle bismillah ha? He, katıp koşup nahar olmalı. Kime pişiriyen? Elbette bana. Vay, kovduğunu, doğru gördün değil mi? Ana görüyorsun. Gördün değil mi? Doğru. Doğru ayda. Gülşatça'nın şeyi doğru kovur ya. Hormat koyan. Bayramçılıkta. Başka da yürekte kän aydılman duran sırlar bayağı. Gülşat Halep dedim öyle nahar. Ne derken bilgiçliğine nettin de ştayda da var. Şu Gülşat'a bir guymayın, şoğun nahar var. Yantın neydin bunu hem ödün ki yantıp duran Ava, can bu var bilgiçliğine neydil yandı hatta men. Demle koydum. Ay tuğanın kısmısı vardı. Yetişer daha. Ne istahçalı diyen? Hava. Çopan istaça. Çopanlığın yani mi? Yok. Hem adamı yiye. Çopan. Yok hem adam yiye. Hem adam yiyendir yönü. Adı çopan. Adı çopan. Demek şu çopan. Çopan istaçarı. Şu çopanlar şunu nemedendir de. Yankı. Hangi tartı? He yönü neme mi? Fiyar pomidor. Hava. He şu çopan neydi mi? Men Bir daha çopan ye. Onlarla bu oynamasa benim çopan yer no men adını bileme onu. Pomidorum gömecek şuna. Göm seni pomidor. Gömülüyen atılsa gömüyor. Göm pomidor göm yine ne mi? Xiyar olan ama. Burç. Neme? Sarımsak. Yup arasalap taşını tokkoluğu bilen taşını kağımlar şeyden. Bas ettin mi aşağıda doğru mu? Hava dur. Bastın mı yani? Bastım ha. İçine de. Pomidor ne tip olsa. Ay tuğla. Burçum hoşaydın mı? Senin onundan giriptir enem, bitli mehra gittin dürüptir enem diye. Bişiren nahari, çöreği, şeyli tağamli, legerem, öd mehrin qarıqtır enem diye. Vah. Demek şol öd mehrini, her bir zatda öd mehrini bersen, nahar bişir çörek bişir balyal bol ya. Ödümün pişiriyen naharlarım, şu ecem zamını öğrenim mi? Doğrudur, eceler. Bizim ecemizden öğrendik de. Olar nuska bir de. Olar mukaddes. Olan şumat hada biz nece füjü pişirýän diýibereli dursun jama. Häzir ejemiz pişirýän ýöne bir soğan bilen bazat bol olantyk ýöne edil balgarlan ýaly bolýar da. Şoň üçin hani gowşa pişsin naharym. Hemmemde de awra Bütünlük verdim. hava. Soğan alayım. Cücür, şu men nahar, ha? Yok. Neme, abat. Dur. Yavaş git. Yani o tayda de üç kedek şeyden men vattan alacak bol para. Indi men var şu bir durun da atma beni. Olya, pomidor verecek yerine. Pomidorum kâr. Pomidor bana gerek gel. Kıyıda kıttım oyda masada kasa. Orta abatcan. Men yüreğim yukulundan var. Peydalan yanda. Sen neme bugün soğanla nahar pişirýän? Yok. Et vardır ha? Vah. Cücüden bakma. Ne de? Men gowrumdan peydalanýarlar. Gördün mü nowrut? Yardım alayım. Bir var avında var. Ne ba değil mi? Olma. Bol. Bol soğan. Al, Yöne soğanı almağa ma bolu noktiyalar ağaçda doğru. Şeyde ne olacak? Ha, oşan koyaysana birden ikimi söv şeymelle yağmur yaraşıptık da. Men sana gowsun äme deýnisen men sana ot bereyinne. Ot mu? Ot Benim berey. seni tekniğinizi markına gül getirip versen. Vay abatcan. Tekniğinizi markına. Senin tamamın şeyletti. Sağ olun. Gördün mü? Ha. Sen ne etýän? Näme pişirýän? Ay benim mara.
Tuğulama ne? Palom yedin şunu ödün qoğuryanmı? Baş nakar diyişyalı aktif nakar. He, artistlan akarım. Täze ödün oylap tattım. Tuğulama. Ondan istaçara metçekmi? Ay mena etçekkä istaçar. Emmet edip tura näme şolan agdyny ökön. Menim bolan agdyny ökön istaçar edip oturayınmy? Şey değil mi? Yekece men etmeyen bağlan hemmet edip tur istaçar. Etdille. Owa, şolan hersinden bir çem çaların bolly. O, mena etçekkä ona siz Nakar ne aylıkın harbi kırmızı. ene şeýle görünse owadan. Owadan işi otyr. Şey değil mi? O yaşıl, onun sari, onun o neme, yağın renki, yankı etin renki odan. Yaşır renkli muskul. Ana yaşıl var içinde. Koşsana şu yap yaşıl etler. Şu yap yaşıl etler yencip var şu çorban yaşıl oldu la. Bol ya. Şeytene. Şeysinga min demeli. Tam bileci ya. O ne tip oldu hani? Ya, cüzür gari. Cüzür ağır mı? Bar olam. Nakar mı da kolyamı? Yok. Teredayna. Ana, ya herine gurmetmesirge diýerler. Oo, men hiçim aydam o. Hiçim pişirmeýändan pişirip oturýan şu. Ol onu bunu atıp da dep her kim pişirip bilýär. Men hiç atman, meni toğun özüm pişirip oturýar. Oo. Wagt aberle. Biz geçýän ha. Ahir öýde pişirýärmi nakar? Hawa. Ne wagt? Ay 3-4 yıldan yani. 4 ýyllar. Hawa. 4 ýyllar. Olam azap öýrenenden soňra gol berýärmi? Hawa so öýdäkin alymda soňra soňra. Öýdäki kömekçek bolanlar bi. Öýdäki kömekçek bol. Bular şeýle alalaşandyrlar da. Ne meni işlerek wagtyma sen pişirerdin, meni işlerek wagtyma sen pişirerdin dep alalaşandyrlar. Hawa. Eke sonra berýärmi? Hawa. Öýde kim köp pişirip bolýar? Öýdäki. Ha, öýdäki kirlenni. Bir mutda jogap bermedi. Hawa. Köp pişirip bolmaly. Onda sana näme diýin? Durmuşda maşgalanda tagamdan pişirip boldy. Dawul taňa taşy. Biz orada Ýeşiňiz üstünde. Bar olam. biz var. Hiç boşuna dursan bolýar. Tagamda koşup bolýarmy? Belletçe bolýarmy? Ay, görüp ne teybi? Näme tagamysın? Ene, Ha? bir kaptalına Ona morýan. Hawa. Ady näme? batırma görünüşüne de tırmayın. Bana düşap. Alyko ara. Şu wagtda, şu günde wagtda ne? Düşürükleşe gatmyş. Yana karşı turan ne özümden bilemem. Mümkün diýen de. Diýärmi? Ay, bilem o. Oýan. Ýa-da şonu uglap bak. Ýöre aýtşan mende. Ana bu şakary babak näme? Kuşat halifamda bar. Aydın üstünlük, yeňiş. Eň süýç tagamym şolon kuwatyn. Kim münafik bolsa aslında şolgadan kim. Üstünlük ýar oldu. Sağ olun. Eni soýun, basakda bolma ýapsakmy şoň konuşak. Başyna çykarma, ýa-ni çykarma. Ben ayratayım bir bak getirmeli. Söyleme. Ayratayım skоворodka alýan. Aha. Yumurta sakçak bolýan dämi? Ha, soňa çak. Oňa. Ana. Näçe wagt var? Dur. Bolýar sen nur bilmeýdi. Dur, näçe towuk ya. Ha. Çıkardın. Onu yumurta sakçak mı? Çakmar. Şu kaptalony kemal kuş hamile. Yani doğru. Öyle bolma. Ben şeyle şu tak çıkaryan ha. İki towy. İdinden yumurtkanam şey dip oğduna koyan gurýal bolýar. Näçe wagt var? Bilem o. Bak. Etsin kalın. 20 tane yumurta çakı bilýän. Çakı ver. Bar olam. Mene bolup barýan. He? Yok, biri muňa goýulýanyna goýatmasy. Bu tüwi, istaça. Ady näme? Tüwüli goýatma. Tuğulu koyartma. Öyleme. Muňa içine süýdönimiz qaymak bar da. Şu wagt bara, siz şey pişirip otursanlar hal etmem. Otay kursun zaman hal etmem. Yaman öyle deyip seyret. Hele. O palaw pişirýär. He, men palaw ökdep pişirýänim bilýär. Adam şu palaw pişirýän olaymadyny seyret ýa normalmy? O, diňe palaw pişirýändir diýär. Yo, arkaýyn olaýsyn men palaw pişirjek gelýär bu. Gaýda. Bir zaman jan pawursun. Hawa bayramçylyk. Şu Venanam bilen bayramçylygy da.
Dursun Cemal'ım, acayip bir sotda ehlidin alamdan 8 Mart halkara yenanlar bunu bilen düşünür ondan yani. Avrum Halipa, inni biz bilýär. Diýen gören bilýänler. Çınar Jumaýew bolsa onda da darsary döwlet aýdymana etar hanım bir oltamyap özü hatlaryny aýdymy. O aýdymlaryndan bir hinnep berseňiz. Hanonda. Ayağı da kara etek neli yok, başı da çigülme kara tengi yok. Ayağı da kara etek neli yok, başı da çigülme kara tengi yok. Tibranıp duruşun kara canı yok. Harazımlı lezgisinde kökep var. Harazımlı lezgisinde kökep var. Halipa o adamın berent oldun. Dähleşdi üstünlük ýar boldy, armandy. Bar bolun. Yetişýänmi? Hawa. Mene bara baktırma bişirýän, baktırma. Hawa. Türkmeniň iň bir süýjü naharlarynyň biri. Ine baktırma nahary. Ýöne häzirine birazjyk suwuny çeker. Suwuny bara ýaňy aýdym bara joş, bara az köprek goýup durun. Hawa. Indi şuat aýdym joşlar, ýani ýenedir büýümäň bir gowran aýdymlardan hinnep bersen. Hawa men bara ilk esasy Türkmen halk aýdymlaryny gowran. Ine halipalaryň bir näçe aýdymlar ýerine ýetirdiler. Uly höwes bilen hedil edip lezzet alyp dinledim. Ştaýda gowy bir ben talkaýdym hinnep berän. Näli dilber yeşidey ardy halymny men senden ödgäni söwer ýar etmin uğrunda harjy dibey hanymanymy ölsem hyzmatynda seni hor etmen ey asla har etmin uğrunda harjy dibey dünya malımni dursam hyzmatynda seni hor etmen ey asla har etmen. Sağ olun Halipa. Onda dähleşdi ýar boldum. Hawa sağ olun. Gatnaşan dähleşlemede ýetirme goýmak sözüň bagorda men kılgınça bilen ertip getirýär. Bähleşlemede Hawa içinde Hawa. ýörün. Şol meni gowuşlar diýär. Bagorda. biri. Hawa biri. He. İkisini aýdy bilýän. Birini aýtman men. Men aýtýan Halipa iň tüýjü pişirer diýen. Ora diýene bizden hatan tüýjü pişirer ala diýen tagamny nahary. Ýöne şu atýan aýlanyp gaýtdym bolen adyna aýtmady naharyny. Nahar hawa adyna aýtmady. Hawa wali ýok ýa öwretmedi adyna aýtmady. Indi siz gara bilip beräýmeseňiz. Hawa. Wy ýok. Hawa dikdir ýok. Edil gadam dadyny biçirmäliler. Aýyn ihlas edip dogry adyna aýtmak durady. Hawa. Ýoşluk bilen men bar gaýtdym bilmäli. Hawa. Bolýa gaýrat edin. Halipa armandy. Bar bolun, özüňde barma. Bar bolun. Şu addasyny görýän boly. Daşawy palawy. Hawa, öýde pişirýän tagamlarymyň biri daşawy palawy. Siz gerge gün daşawy palawy şeklinde ahyl özüň şu palawy görýäňiz. Hawa, gunaş edip durýan öýde. Halipa, inni biz bilýär. Hemmeden bilýär, sebäbi Dursun Cemal Gazap we diýleri ikiri gözüňe janlanýanlar, dehlan. Ştaýda bir şular bir kimliýetler ýaparyp, bu dehlanýet etdiler. Hani mehribarlar, alın onda habar kimden al? Habary Ağa Yunus Peridat'tan al. Ağa Yunus Peridat adamlaryň ýerine düşüp gidip barşyna. Men bu adamlaryň ýerine düşüp gidip otyryn. Munyň aja kendi bilmetem, geda kendi bilmetem, haýsy hanyň ogly kendi bilmetem, haýsy şanyň ogly kendi bilmetem, haýsy çölüň şiire kendi bilmetem nip. Gelşi barmaly ýerime baramna ýene bir kitana öňümde gedip ýörmesin nip.
göğünde şeytan aralaşıp, at üstüne gidip baryan yerine göğroğla qarap. Şükredeyin seni beren Allah'a, Hayti Han'ın oğlu ekenin bilmedim. Keresmeli yüzün meňretdim aya, Hayti çölün gurda ekenin bilmedim. Sol iyini bilmedim tutup gidip atıyor. Göğroğlam at üstüne gidip baryan yerine şunda açar halkı, bilmedim tutursa bu qowluň alamatı değil. Menin kimdigimi çar dağlı Çanlıbel ýurduna baran soň görersiň dip. Arkasından gadma dutaryn çykaryp, dutarın perdelerini belendiräge de çekäge de. Menin kimdigimi çar dağlı Çanlıbel ýurduna baran soň görersiň dip. Mert bolan iki sözlemel, merdin ıgrary bir bolar. Töwes günü Koçygyda Şah Merdan detkir bolar diýip 5 kelime söz diýdi. Gör wak näme diýerkä. Mert bolan iki sözlemel, gel sözlemel. Merdin ıgrary bir bolar. Töwes günü Koçygyda Şah Merdan detkir bolar. Şah Merdan detkir bolar. Hey, Şah Merdan detkir bolar. Mertler berkçek her ýaýyny, ganymdan alar paýyny. Ganymdan alar paýyny. Bilip oturar jaýyny, mertlerin işi zor bolar, mertlerin işi zor bolar. Hey, mertlerin işi zor bolar. Sağ ol. Elmadam owadyň denet ýaňlandan bähleşdi üstünlük ýar boldy. Sağ ol. Yetirmeli, goýmaly, zatlaryň baý boldy, gatnaşdyrmada şey. Gatnaşdyrmada men getirip berýär. Hemmetine üstünlük ardy etýän. Şeýle üstünlük ýar boldy. Sağ olun, Mertler, sağ olun. Aynen. Bar bol, sigem barba. Helena gör ýa-ni Amerikada. Awa. Şo durkuny dur öçürüp, ýakyp gyzyr durdy diýär. Yok. Ha. Ondan bäri köp wagt atyllar muňa. Käserini attım. Awa, balgaryny attım. Arasyna bir tagamyza gelip gitdim diýip bar, tarymsaz. Üstüýüz. Olunca. Awa, pomidoryny attım. Aýny bir asy oşu bu bilen awa bir şäme galdy. Bir aşany bir açyp bir haýalatdym, ne bolacak? Käwa diýen soň gogor ýa-da mevla. No, nime goýgönüm çyklara, profetruşka. Goý. Tamam. Şonu al. Şeydi çıkın sonuç üstüne de. Batı yaman gowule, batı tagam başgaça öyle. Sen men diýenmek da. Bozjak bolýar bolarmy? Yok, sen şonu at şu uwdan ötdi, hemen uwdan bolýar. Hemen Tuhan men aýtmaryň, men aýtdym diýip. Sen arkaýyn al. Netip bolsa? Jurun aharma ýetjekkä. Näçün? Ütköşk nahar bişirip tura. Aşağı bir ýanýam. Hiç kimin naharına men demeýän nahar bişirip. Şeýlemi? Kim gelse döwlete waýby näme nahar? Yumurtka çakjak diýdi, o haçan çakjak? Yumurtka ýok ataýdy. Yok, yumurta yok. Sila men yumurtka çakjak diýdi. Uy, onu näme getirdiň çakjak? Bal ýa, ýok, atkyp yumurtka getirdim, ýygyna ködönmä. Yo, öýär kiçik. Dolu şey. Yo, alanmalym bärik diýen ol. Ýene bir açyk ataýmaly ekena. Çocuk. Yok, Yok men göz gurrun bar halyk. Men Yok, gurrun ma sen bilen. Yo, tutar. Gitsek yer yo, gitsek yer ýa-da. Diýensinden. Şu dursun ýaýna. Çykarma. Ýerkin berme. Onu büyütü böyle iğret bir şeyler iğret yedim öyle yani. Anqatjak. Lezzet. Böyle mi iğret diye. Tagam. Lezzet. Şu dirleyle işte koymalı. Bu heli çok konuşan. Hawa. Beş sekund kaldı. 4, 3, 2, 1. Hemen elinizi kaldırın. Bolli. Tamamen hiç şeyle hareket etmeliler, dur atmalılar.
ävermäne taýynyp görüverin. Häzir men ýeke-ýekeden adyňy tutup çağırar. Oň ýerinden hem kim taýyn bolmaly bolsa onam aýdaryn. Halika bu tagamyň ady näme? Adyny bilemem, öýde pişirýärmi? Armatynyň diýip berýärmi bilemem. Batırmalı tuy. Çınar tuwada kurkuma bolanyp Ha, ha, renkçi. kakana hararından nafi. Söyleme. Ne olsun? Ne batırma diysem bol ya. Özümse baksın nakar değilse ya, artif nakar diyecek şuna. Ağuz artif nakar. Yediliyor. İslam tagamın adı? Batırma. Batırma. Oho. Cücür öyle de şey bunu qadandan everäýärmi? Awa. Näme tagamyň ady? Nalama. Dursun Cemal bu adaty palawa dälbi. Taşaw palavun etdim. Daşa bolankymy? Hawa, kary, käsir kaldım içine. Tamam kişmiş kaldım. Ha. Häzir 5 minut ara kesmedeliň bir emin agdalar bolup, sizin ýanky eren naharlaryň netijelerini maslahat eder, soňam sizi çagyryp aýdar. 5 minut ara kesme. Emin agdalar bolup maslahat etdik, hemmeňizem gelip ştaýda durun, onun netijesini bir aýdar. Gelin. O şuň bir hili kynrak ýagdaýa goýdular da bizem. Hemmeňize baha vermek kynrak bolupdur. Biri de bir aňkat däl. Ýanky ruhanyň diýişýäli nahar üçin aýdym-aýdym ýala däldir diýene. Şoňa baha vermek hem kynrak bolupdur bize. Baştan ayak başlayıverelim onu. Halbuki ımcık nahar pişirdi de. O şey diyeyim at koydu. Hakikaten hem nahar kovuldurur. Halbuki katı kovuldurur.
yani sizin ayşını değerli bir adamlar için hemme taraflayın yani çorbasam içinin önümlerin doğudan hemme adı yer ve yer katı olurdur. Katı olurdur. Men diyen bir sözüm var da şuna har yaşamana hakkı var deyip. Şu sizin ımcık naharınızdan yaşamana hakkı var. Katı olurdur. İkinci Suhan, şöyle sizin sizin barınızda halk baha veriyor. Kayın oğlu, haripan dişi alı. Naharın adına kaka nahar deyip koyuttu. Tügölümü. Suhan sesini edil yağ olsa eğlen tügölümü şirineken, süyceken. Hakiki çağalara kaka nahar pişiripsiniz, eline bol, bereketli. Tügölümü. Şoňaly wagt tapyp nahar pişirmäne de wagt tapýan o tügelimi eliňizde tagammak bar. Devlet ilk nahar pişirip başlarynyň adyny soradım devletden. Olam aýtdy, nalama diýdi. Onda men pikir etdim, hili peterek, tagan peterek, ağacı tağan bir hili iyende de gödüňden ýaş akyp nalap şol ýarak manyda mukadara etdim de ýöne başga nahary getiren soň men başga natlar aňdym. Hakykatdan hem ol ağaç pişiripdir. Hemme ady ağratypdyr, ýöne şeýle tagamy gowy şol adam doyman nalaýan ekenne, şoň süýjüliginden ýaňa. O kovarttır devlet tavan katı kovan. Gülşat geçen saparymyzda ýanyda köprek baryp teredip öwrenjek boldum ana halawam mawtumysdan öýdü şerdi diýdiler. Bu habar barmadym. Öwrenmelekeni. Inni saparlarda gatnaşda Sadaş bedin birinji ýer alarsyň. O tüwerime katı kovan. Tüweleme. Gatı naharyna. Gülnabat tavuk batırma pişiripdir. Gowy umuman tavuğun etinen pişirişi, tuğuyla öden hakiki ustad aşbeler ýaly, yani ösümlik yağ bilen sararak govurup, sonra buğba koyup, gowy edip pişiripsin. Tuğuyna bereketli gowy, gowy taam. İslam tügeleme, kän gürlemeden, eýlek beýlek gatnamadan, egerde İslamy adyna çykaryp nahary 2 gün soň ýeteňem tagam boljak. Sowuk nahar diýip alsaňam boljak İslam hakyky. Hemme zat ýer ber goýdy. İçinde bir tagam tapmadym, tügeleme näme goýdum? Pikirlerini baha berjek bol, baha berilmedim. Mene. Tagam be. Oğullarsan tiyil kömek deyip nahar işirdi. Ol hakikattan hem şol salt pişirilýän nahar, yer alma, pomidor deyip toğun, hemme ratlar elin ayetinne derrew, yani şu mihmanlar gelenne, ya çağalar irrak gelenne tiyil kömek, ýene tagamy gowy, gaty oňat pişipdir, gowy. Çınar. Men edýän Ýewropa taraplaryna Michelin ýyllygyny berýärler. Naharyň ýeke bir kemdady bar. Onuň ýerine ýetirjek bolup bir zatly beripdir, kömelew ýok içiniň. Inniki hezzet marketinde inniki saparlarda kömelew bolmalar diýip niýet edýär. Ýöne şoň tagamdan beripdir diýen şonu ýani kömelew ýok, şonu bir zat bilen beripdir tagamy. Ana. Şonu gowurum. Elimde olam işleni verecekmi? Hakiki. Tuvalını gatı olur. Hemme da diýer ber. Dursun Cemal bagşyna harap şirtdir. Gowy tuvalını käşiriň dogry bolşan, eýleki sowanyň dogry bolşan, toğum hemme rat diýer we tuvalını gowy
Yaşamana hakkı var başına harım. Meyden adat naharının adına artist nahar deyip koydun mu? Owa. Bağışı nahar deyip koydun mu? Bagş nahar, ba artist nahar diyor. Artist nahar. Artistlerin bağışın ol nahar bişirýän olsa Umid bamy? umid ba. Her artist şoňlar bişirýän olsa öýdäkilere goýýanlar günü var. Nahar bişir deyip, ha? 8-nji mart, 8-nji martda. Bişirip ber ondan soň. Gat tagam ekeni. Tawa. Ine mehmani ýerleşler, bugün Ussat aşpez gepleşigimiziň, ýagny 8-nji mart halkara Zenanar güni münasibetli gepleşigimiziň bayramçylyk sanyna elbetde biz bugün bir adam saýlap bilmedi emin agzarlarymyz sebäbi bayramçylykda Zenanarymyz şeýle bir zat tagam meselem üçin bugünkü gepleşigimiziň ýeňjileri mehman Zenanar. Mehman Zenanlar bayramı kutlu bolsun. Allah'tan hiç kaçan güler yüzün olmasın. Owadan dünyada, owadan zamanada diňe gülüp ýylgyryp ýaşamagy tüýsürümden arzu edýän. Ine mehmani ýerleşler, bugün görüşimiz ýaly Ussat aşpez gepleşigimizde bugünkü gatnaşan mehmanlarymyza elbetde hemmemiziň bilşimiz ýaly Türkmenistan döwletimizde bir ýokary karhanalaryň biri bolan Täze Ay karhanasy. Täze Ay karhanasy ýeňde ilk ölen gözüňe janlanýan zat Täze şöhla dönümleri, täze tüýt gaty dönümleri şeýleken Täze Ay tüýjülükleri. Anha şo münasibetden bugün Täze Ay karhanasy bugünkü bayramçylyk sanymyzda mehmanlarymyza özüniň ajaýyp tüýjülüklerini olşurdy. Şeýleken hemmemiziň bilşimiz ýaly Zenanlarymyzyň iň bir söýýän zatlar, gapgaçlar. Anha bilşimiz ýaly bagtly öý gapgaçlar dukanynyň olsa bugünkü ajaýyp mehmanlarymyza ýene ajaýyp sowady. Şeýleken Zenanlarymyz iň bir näme owarýar? Gülleri. Şo münasibet eken hemmemiziň bilşimiz ýaly Läle gülleri özüniň ajaýyp gülleri bilen Läle güller dukany mehriban Zenanlarymyza ajaýyp gül çemenlerini olşurdy. Zenanlarymyz elmydama şu owadan güller ýaly ýüzüňiz ýylgyryp gülüp dursun. Ine mehriban ýerleşler, bugün toy şekili, hojak jemgyýeti, şeýleken ýaşlyk teleradio ýyly bilen bilelikde gurnalmagyny ýörüte çigilem karhanasynyň, şeýleken kandaş ýörüte iş egneşiklerinin, bagtly öý gapgaçlar dukanynyň şeýleken esasan bu gepleşigimizde has aýratyn tezdet marketingimiň hemaýetkarlyk etmegine Ussat aşpez gepleşigimiziň bayramçylyk sanyny geçirip durýar. Gepleşigimiziň ahyryna ýene bir ýola Gahryman arkadaýymyzyň, arkadagly Gahryman serdarymyzyň zanlarynyň başlaryny alyp barýan işlerini elmydama rowaj almagyny arzulap Ussat aşpez gepleşigimiziň bu edek sanyny geçirip durýar. Gepleşigimiň inliklarlaryna görüşýänçek mehriban Zenanlar bayramyňyz kutlu bolsun. Halkımlarımız geçseydi, anama kırar katamım var. Diyorum benlik mektebinde, ömü ayar kadamım var. Atava var geçmedimde, tatmalı bir vatanım var. Vatan değil akvarımda, vatan değil akvarımda, vatan değil akvarımda. Çirde canlı Gülistan.